Mahdum Nişan aydiyada dervişe taneden la'ne Hudaydır. Dervişe taneden la'ne Hudaydır. Derviş yerde derya ya göğünde aydır. Donuz derya neyler it yürüp aya. Ay berekella Mahdum Nişan. Hudaýyň dostlary onu men iki misal aýtjak dipdir Mahdum Nişan. Yerde derya diýsem boljak dipdir. Göğünde de aya meňretýänipdir. Dervişe ta'neden la'ne Hudaydır. Hudaý adamlary degýän adam Hudaýyň lanetindedir. Derviş yerde derya ya göğünde aydır. Derviş adam yerde derya diýsen boljak, göğünde ay diýsen boljak. Ýygy näme? Doňuz derya neýler it ýürüp aya. Doňuz öz habisligi bilen, nejisligi bilen özüni bar deryaň içine çümüp deryaň içine bulanyp çyksa, aya derya nejis bolýarmy? Bolmaýar. Bir doňuz ýaly adamda derya ýaly Hudaýyň dostuny degeni bilen derya ýaly Hudaýyň dostuny boljak zat ýokdur. Ýa-ni derwiş yerde derya ya göğünde aydır. Doňuz derya neýler it ýürüp aya. Göğünde de aya misal etseň boljak Hudaýyň dostuny dipdir. It akşam aýy görýär, howlap ýürüp galýar, howlaya. Aýyň ýardyň gapylaýarmy? Bolajak zat ýok aýdan çyryym. Ýalqymyny seçip barýa garaňky gecelerdi. Itiň öz howlany galar, itiň öz ýürüni galar dipdir.